Salam mähriban watandaşlar, salam gadyrly ildeşler. Men şu wagt bir rus dilinde ýazgy etdim. Bütin dünýä ynsan haklary goraýyş guramalarynyň ählisine ýüzlendim we dünýäniň çempionlary, ähli sportsmenlere hem ýüzlenip bir ýazgy etdim rus dilinde. Ähli ýerlere başardygymyzdan ýaýratmak gerek hökman suratda. Şol nukdaýnazardan men şu ýazgyny etdim. Häzir žurnalistlerimize, korrespondentlerimize Aziýa bolýarmy, beýleki Rossiýanyň korrespondentlerine hemmesine ýollamakçy nesip bolsa. Bul işi beýle galdyrmaly däl diýen mende niýet bar. Şol sebäpli häzir üç-dört gün bäri ekranyň aňyrsynda bolsagam bir ýerde oturman iş geçirýäs. Häzir şol rus dilinde eden ýazgymyň türkmençe türkmençä öwrüp aýdyp bereýin. Bu Türkmenistanda bolýan wakalardan biziň hemmämiziň habarymyz bar. Ýagny Süleýman Tursunbaýewiň düşen güni bolan ýagdaýlary, wagşylarça urlup öldürilmesi barada gürrüň berdim we kursandyňam şonuň sopernigi bolan kursandyňam Türkmenistanyň prezidentiniň garyndaşy bolandygyny ony hem aýtdym we beýle ýagdaýlar Türkmenistanda bolup durandygy barada gürrüň berdim. Sebäbi dogry zady dogry aýtmaly, beýle ýagdaýlar şu wagta çenli bolup dur, emma biziň habarymyz ýokdy bu zatlardan. Belki habary bar adamlaram bardyr. Emma daşrakda ýaşasaň, Türkmenistan bilen ara baglanyşygyň bolmasa, habaryň bolman bilýär. Onnoňam bütin dünýäde, ýagny adamlaryň hak-hukugyny goraýan bütin organizasiýalaryňam, guramalaryňam hemmesine ýüzlendim şol çykyşymda we dünýäniň çempionlarynyň adyny tutup geçdim. Ýagny Habib Nurmagomedowyň, Konor Makgregoryň, Dana Uaýt bu prezident UFC-iň prezidenti Amerikadaky şu ýaňky MMA uruşlaryny geçirýän şol boýlary geçirýän neme UFC-iň prezidenti oňa ýüzlendim. Ondan Rişot Sabirow Uzbekistanyň sportsmeni dzýudo boýunça dünýä çempionlaryny sport belli ady belli sportsmenler Ýerlan Serikjanow ýüzlendim Gazagystan Ýuldaş Smetowa, Gazagystan, Elham Mamedowa, Azerbaýjan, Abdulla Taňryýew, Uzbegistan, we başga-da birgiden ähli dünýä belli çempionlar, sportsmenleriň hemmesine ýüzlendim. Türkmenistanda şeýle ýagdaýlaryň bolup geçýändigi barada we Türkmenistanyň prezidentiniň garyndaşlary tarapyndan urlup öldürilýän we başga-da wagşyçylykly işleriň edilýändigi, bu işleriň hem günäsiz, ýagny çäresiz jenaýat jenaýat edilen işleriň üsti açylmaýandygy barada aýdyp geçdim we bul türkmen Türkmenistanyň prezidentiniň garyndaşlary bolanlygy sebäpli çäre görülmeýändigini hem aýdyp geçdim we bu zatlara bütin dünýäniň sportsmenleriniň, çempionlarynyň üns bermegini haýyş etdim. Onuň galyberse-de, bular ýaly zatlara biz indiden beýläk göz ýummajagymyzy hem aýtdym we beýleki şol ýüzlenen adamlaryň hemmesiniň şu zatlara üns bermegini haýyş etdim we bütin dünýäniň ýagny halk saglyk adam haklary, ynsan haklary goraýyş guramalarynyň ynsan hak-hukuklaryny goraýyş guramalarynyňam şu zatlara üns bermänligi üçin, bizi diňleme diňlemedikleri üçin, şu zatlar ünssüz galanlygy üçin birgiden adamlaryň bigünä bigünä ölendigini hem aýdyp geçdim. Galyberse-de ine şu Süleýmanyň enesi, atasy öz derdi bilen, öz başyna gelen bela bilen bir özleri ýalňyz galdylar. Şolaryňam janyna howp abanýandygyny aýdyp geçdim. Türkmenistanyň ýagny. Prawohranitelnyý organlar şolar tarapyndan hem basyş edilýändigini aýdyp geçdim. Indiden beýlägem bu zatlara gaty güýçli biz üns bermelidiris. We ýene bir aýdyp geçen zadym, hökmany suratda şol jenaýat eden adamlary gözläp tapmalydygyny talap etdim halkyň adyndan we bulara kanun boýunça jeza bermeklerini hem talap etdim. Ýapyk gapyň aňyrsyndan däl-de, açyk görnüşde sud etmeklerini, hemme halka-da aýan etmeklerini onam talap etdim. Çünki diňe ene-atasyny telefon üsti bilen ýa hat üsti bilen duýdurmak däl-de, eýsem sud edilende hökman enesi-atasy gatnaşmaly, ol açyk sud bolmaly, halkam gatnaşmaly. Hawa, şol sebäpli şu suduň hökman açyk bolmagyny hem talap etdim. Ine, şu günlükçe gadyrly watandaşlar, ine şeýleräk häzir bu eden talapnamamy iňlis diline geçirip, iňlis dilinde-de ýazgy etmekçi. Onam şu dünýä guramalaryna, hak, ynsan hak-hukuklary goraýan guramalaryna we ähli esmilere, social medialara ýaýratmakçy. Hemme redaktorlaryň, žurnalistleriň üsti bilen. Bolýa, onda sag oturyň. Ýene görüşeris.